İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, məhrvan ildeşler. Men sizin şuunki programma qoşulup bilýäningizde öğrenşat. Men her tapar şu gepleşige tabarsızlyk bilen garaşýan. Bu maňa sizin bilen duşmaga mümkinçilik berýär. Men Hudaýa uly minnetdarlyk bildirýän şu mümkinçilik üçin. Men şu programmaň üstü bilen öwrenýän zatlarymyz sizin öz İsa Mesih'däki durmuşyňyzda kömek etýändir diýip umyd etýärin. Eger sizde şol İsa'nın gelişi baradaky peýgamberlikler barada soralar bolsa, ýa-da bellikleriniz bolsa maňa hökman programmaň ahyryny görýän elektron poçta üstü bilen hat ýollap bilersiňiz. Men sizden eşitmäge sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Sizde dilekler bolsa maňa şonu hem ýollap bilersiňiz. Men sizden eşitmäge garaşýan. Şuňky gepleşigim men ýene-de İsa Mesih'in şu dünýä gelişi baradaky peýgamberlikler bilen dowam etmekçi. Men geçen gepleşiklerimizde aýtşmaýaly, köne ähde şol İsa Mesih'in şu dünýä ilkinji gelişi barada 300'e goloy peýgamberlikler edilen. Men şu gepleşiklerim üstü bilen şol 300 peýgamberliklerim paýlaşmaga wagtym ýok. Ýöne men bir näçe peýgamberlikleri sizin bilen paýlaşmakçy. Şol peýgamberlikleri, hakykatlary eşidip, men sizin İsa Mesih'i kalbyňyzda kabul etmäge umyd etýän. Şo hakykatlar sizi Hudaýa hasam ýakynlaşdyrar diýip umyd etýän. Men şu gepleşikleri dilek etmek bilen taýarlaýan. Goý Hudaý sizin ýüregiňizde hem şol öz hakykaty bilen degsin diýip. Ene geçen gepleşigimizde ýadyňyzda bolsa, Yohanna kitabynyň 13-nji babynyň 18-nji 26-njy ayatlaryna seredip geçdik. Şu ýerde näme diýär? Men sizin hemmeňiz hakda aýtmaýaryn. Men öz saýlalarmy bilýärin. Emma goý bu mukaddes ýazgydaky hatda duýdumy iýen maňa taýlyk etdi diýen sözler bilen berjaý bolsun. Şu çöregi okara batyryp kime bersem o şoldur diýip jogap berdi. Onsoň ol çöregi okara batyrdy da ony Simonyň ogly Iskariota berdi diýär. Ene biz geçen gepleşigimizde şol İsa Mesih şu dünýäde bolana özüne nähili şol ret etdi, nähili hyýanatlyk etdi. Şolar barada gurrun etdik. Iskariot bilýäňiz şol Judas öz iň ýakyn şagirdleriň biri bolan, 10 şagirdleriň biri bolan. Şeýle hem Petrus diýdik. Nädip o İsa Mesih'i 3 gözek red etdi. Şonno da İsa Mesih Petrusy nähili ulandy. Täbi Hudaý her bir insanyň ýüregini bilýär. Şu ýüregine näme bardygyny bilýär. Ol şol Petrusyň öz ýygnanşygy üçin köp işler etjekdigini İsa Mesih öňünden bildi. Şoň üçin hem onu bagşlap öz patşalygyna gaty güýçli ulandy. Ýene de şol Işaya peýgamber kitabynda şol İsa Mesih'in şu dünýä gelişi barada şeýle peýgamberlik edilýär. Bu Işaya 56-njy ayatda şeýle diýär. İsa Mesih'in urulup ýüzüne tüýkürilişi barada gurrun etýär. Şu zatlar müňlerçe ýyl İsa Mesih şu dünýä gelmedinden öň edilen peýgamberlikler, Işaya peýgamber şonu bize öňünden aýdyp otýar. İsa Mesih şu dünýä geljek, ol gelýär, soň haça çüýlenjek, ol urulup ýüzüne tüýküriljek diýip şol peýgamberlik etdi. Şol ada şonu görýär berdi. 50-nji bab 6-njy ayat. Ödüme urýallara arkamy, saqqalymy ütýärlere ýaňamy tutdum. Maskaralanmakdan, tüýkürmeden ýüzümi gidlemedim diýär. Siz şu zatları bilýäňiz, şu zatlar täze ähde amala açdy. İsa Mesih'in İşaýaň şeýden peýgamberlikleri İsa Mesih barada täze ähde amala açdy. Şu ýerde Işaya bide şol haçda İsa Mesih'in haçça çüýlenip
şol haça çüýlenenden soň edilip oturulan zatlar barada peýgamberlik edip otyr. Biz şonu görýär. Ene häzir şu täze ähti nähili amala açdy. Gel şoňa seredip geçelim. Bu barada biz Matta kitabynyň 27-nji babynyň 26-njy aýatyny, şeýle hem 28-nji 31-nji aýatlaryna görýäs. Şonda Pilat Barabasy boşatdy. İsany bolsa gamçyladyp, haça çüýlemek üçin eskerleriň eline berdi. Egin eşigini çykaryp, egnine gyzyl don giydirdiler. Tikenden täç örüp, başyna giydirdiler de sağ eline taýak tutturdular. Öňüne diýdi çöküp, ýaşasyn Ýahudalaryň padşahı diýip ony maskaraladylar. Onuň üstüne tüýkürdiler. Taýaklap başyna urdular. Ony maskaralarlaryndan soň dony egninden çykardylar da öz egin eşigini giydirip haça çüýlemäge alyp gitdiler diýär. Ene näçe ýyllar mundan öň İşaya peýgamberiň 50-nji babda 6-njy aýatda edilen peýgamberligi täze ähti edil İşaya peýgamberiň peýgamberlik edişi ýaly amala açdy täze ähti. Ene biz şu açyny Mattanyň 27-nji babyna okap geçdik. Nähili kudret. Hudaý aýdan sözlerini hemişe berjay etýär. Beren wadasyny hemişe berjay etýär. Biz insanlar hükümüne birege wada berýär, ýöne wadany ýerine ýetirip bilmäni bilýär. Ýöne Hudaý bilen şu zatlar asla mümkin näme. Sebäbi Hudaý şeýle etse ol özüniň Hudaýdygyny eret etýär. Şoň üçin hem Hudaý insan däl. Hiç açan ütgemeýär, hiç açan ýalan sözlemeýär. Her bir aýdan sözüni amal etýär. Biz şoňa yürekden iman etip bilýär. Hudaýyň öz aýdan sözüni, köne ähtlerde aýdylan peýgamberlikleriň berjay edilendigini, her bir peýgamberlikleriň berjay edilendigini biz täze ähte görýär. Biz şu şaýatlygy görüp otyrýar. Edil peýgamberlik edilşi ýaly amal bolup otyrýar. Ine şonu biz Matta kitabynyň 30-njy babynda görüp otyrýar. İşaya peýgamberiň aýdanlaryny üstüne tüýkürdiler, taýaklap başyna urdular diýär. Soň näme oň donyny eginden çykaryp, egin eşigini giydirip, ony haça çüýlemäge alyp gitdiler diýär. Biz nädip İsa Mesih şeýle agyrly, ejirli pursatlary biziň üçin başdan geçirip özüni haça çüýledenne, şonda da biz oňa iman etmäni ýaşap bilýär. Şu hakykatlary görüp biz nädip oňa iman etmäni ýaşap bilýär. Şu zatlary men barada sizi oýlanmaga çagyrýan. Ene şu ýerde o nädip urulup, tüýkürülüp, ýüzüni tüýkürülüp ol maskaralanyny diýe 29-njy aýatda, Matta 27-29-da. Onu maskaraladylar diýe. Şeýle zatlary biziň üçin başdan geçirdi ol. Öz janyny siziň üçin peda etdi. Siz İsa Mesih'in şu siziň üçin eden işlerini görüp onu kalbyňyzda kabul etjek dälmi, oňa iman etjek dälmi? Siz ýönekeý jiddiligi üstü bilen İsa Mesih'i öz kalbyňyzda kabul etip bilýäňiz. Ol maskaraçylyk siziň üçin başdan geçirdi. Ýüzüne tüýkürüldi. Nädip jedalandyryldy? Eşiklerini çykaryp, onu näçe tapar kamçylap, öz tenine, ganyny siziň üçin dökdi. Ine şu ýerde biz bellek geçmeli adamız, şol urulup, ýüzüne tüýkürülmek diýen ýalda atlar, şu Süleymanyň pähimlerine görä bu urulmaklyk, şeýle ýagdaýda urulmaklyk bu diňe jinayetçiler üçin bolan. Şol döwürdäki jemgyýetde, şol döwürdäki medeniýetde şeýle urulmaklyk bu jinayetçiler üçin bolan. Akmaklar üçin bolan. Olar İsa Mesih'i jinayetçi akmak hökmüne şeýle maskaraladylar ony. İsa Mesih şeýle zatlar siziň üçin başdan geçirdi. Ene şo barada Süleymanyň pähimleri 10-njy bab 13-nji aýatda näme diýär? Düşünjeli adamyň dilinden danalyk dökülýär. Kim akylyň arkasyna bolsa gamçy garaşýar diýär. Kim akyl? İsa Mesih'i kim akyl hökmüne gamçylap urup ýüzüne tüýkürip otyrlar. Ene bu on öz yaradan insanlarynyň eli bilen edilip otýar. Nähili biziň kalbymyz üçin agyrly. Hudaýyň yaradan, öz keşfinde yaradan insanlary Hudaýyň biziň üçin
öz arasyna gatnaşygy dikeltmek üçin iýberen ogluny şeýdip gamçylap, jenaýetkär hem kemakıl hökmüne gamçylap urup oturýarlar. Şu zatlary İsa Mesih biziň üçin başdan geçirip oturýar. Şoň üçin men sizi oňa iman etmäge çagyrýan. Ýene de Süleýmanyň paýgamberiniň 19-njy babynyň 29-njy aýatyna da şeýle diýär. Masgaralayjy üçin jeda akmagyň ýagyrnasyna urgu taýardyr diýär. Akmak hemişe urulup, jenaýetçiler hemişe şeýle zatlara tedewar edilen. İsa Mesih bularyň hiç ol jenaýetçi däl, kemakylym däl. Ol biziň üçin öz janyny pida etmäge geldi. Ýöne ontalar şoňa düşünmedi. Oňa näde güýçli jeza berdiler. Süleýmanyň paýgamberiniň 26-njy babynyň 3-nji aýatyna da şeýle diýär. Ata gamçy, eşege nokta, akmagyň ýagyrnasyna da taýak ýaraşýandyr diýär. Şu gamçylanmak, urulmak, ýüzüňe tükürmek bu zatlar jenaýetçiler üçin niýetlenen. Ýöne İsa Mesih şu zatlary biziň üçin öz üstüne alyp jenaýetkär hökmüne haça çüýlenýär. Biziň günälerimizi haça çüýledi. Indi şu wagt biz günäň hökmünden azat edildik. Hem insanlar bilen Hudaýyň arasyndaky gatnaşykdy keldildi. Biz şu zatlary bilip her gün diýde çöküp Hudaýy alkyşlap ýaşamaly. Şol eden iş üçin öz ýeketäk ogluny şu dünýäni süýýänlik üçin, dünýäni halat etmek üçin iýberdi. Şol hakykaty bilip men diýdime çöküp Hudaýy hemişe şöhratlap ýaşamaly. Täze biziň bar zadymyz insan hökmüne, bar zadymyz Hudaýyň elinden gelýär. Hiç zat biziň öz zadymyz däl. Hemmesi Hudaýdan gelýär. Hudaý bizi yaradan. Hudaý bize dem beren, ýaşaýyş beren, jan beren. Biz bu barada gelip çykyş kitabynyň 2-nji babyny okuduk. O nädip Adam atany Hudaý toprakdan yaradyp burnuny dem üfledi. Soň Adama jan girdi. Biziň janymyz Hudaýyň elinden gelýän peşkeş. Biz şoňa düşünüp Hudaýy alkyşlap ýaşamaly. Men sizi şeýletmäge çagyrýan. Hem İsa Mesih kalbyňyzda kabul edin. Bu ýönekeýje dilek siz etip bilýäňiz. Diýde çöküp İsa men sen öňüne özümi diýde çökmek bilen, pesbärlik bilen sen öňüne gelýän. Men sensiz ýaşap bilmedikdigimi boyun alýan. Men İsa Mesih'däki täze ýaşaýşa eýe bolmak isleýän. Ebedi ýaşaýşa men eýe bolmak isleýän. Men boyun alýan, men sensiz, sen merhametiňsiz men günäli. Diňe sen merhametiň maňa kömek etýär. Maňa sen merhametiň gerek. Men öz günäli insandygyň boyun alýan sebäp men Adam ataň nesli, Howanyň nesli. Meni günälerimden halas et. Maňa ebedi ýaşaýyş ber. Men ebedi ýaşaýşa bolmak isleýän. Men durmuşymy saňa tapşyrýan. Maňa ýol görkezd günnelik durmuşymda. Diýip şeýdip İsa adyna dilek etip bilýäňiz. Ol çağa hökmüne iman bilen edilen dilegi kabul etmäge taýar. Ýöne siz dilek etmäge taýarmy? Edilmeň şu wagtda görkezşim ýaly dilek edip İsany kalbyňyzda kabul edip täze durmuşy eýe bolup bilýäňiz. Täze durmuş size rahatlyk, şatlyk, süýgü berýär. Ýene de Zekaraya peýgamberlik kitabyny siz bilýäňiz. Şoň 11-nji babynyň 12-nji, 13-nji aýatlaryna İsa Mesih barada näme diýilýär? İsa Mesih siz bilýäňiz Judas tarapyndan 30 kümüş teňe satylýar. Ene şoň şeýle boljakdygy barada Zekaraya peýgamber müňlerçe ýyl mundan öň peýgamberlik etdi. Şol peýgamberlik täze ähde amal boldy. Biz bu barada siz bilýäňiz Yohanna kitabynyň 13-nji babyny okak geçdik. Nädip Judas İsa Mesih'e näme on satdy. 30 kümüş teňe satdy. Gelin häzir Zekaraya 11-nji bab, 12-nji, 13-nji aýatlara bilen seredip geçelim. Soňra olara, eger muny dogry hasaplasaňyz, onda muzdumy beriň. Eger näme dogry hasaplasaňyz, muz gerek däl diýdim. Şeýlelikde olar maňa 30 kümüş teňe çekip berdiler. Reb maňa, olaryň maňa kesen bir şaýa degmeýän bahasyny aldy, küýdügäre taşlap berdi diýdi.
Onsoň men 30 kümüş teňgäni aldım da Rabbin ibadathanasyndaky küýdegäre taşladym diýär. 30 teňge. 30 kümüş teňge. Ine şu teňge üstü bilen Yudas baş ruhanilara hem dini mugallimlara şeýdip İsa'ny satdy. İsa hyýanatçylyk etdi. Öz İsa'ň şagirdleriniň biri onu reddedip otyar. Ene şol döwürdäki medeniýetde şol 30 kümüş bir guluň bahasy bolan. Ol Yudas İsa Mesih bir gul hökmünde satyp otyar onu beýleklere. Gul hökmünde. Oýlanyp görüň, nähili pesbäl. Nähili şeýle erwetlik eden ol. 30 kümüşe diňe şol Israýlyň döwründe bu diňe bir guluň bahasy bolan. 30 kümüş teňge diýär. Gelin häzir Matta kitabyna şu nähili Zekariýaň eden peýgamberligi Matta kitabyna nähili amala aşan. Matta 26, 14-nji, 16-njy aýatlara seredip geçelim. Soňra onkulardan Yudas Iskariot diýen bir ýol başçy ruhanilaryň ýanyna geldi. Yudas olardan, eger men İsa'ny siziň eliňizde tapşyrsam, maňa näme berersiňiz diýip sorady. Olar hem Yudas 30 teňge kümüş çekip berdiler. Yudas şondan soň İsa'ny olara tapşyrmak üçin amatly pursat peýläp gözledi. Yudas İsa Mesihiň öz şagirdleriniň biri oňa hyýanatlyk edip otyar. Ol şol ýolbaşçy ruhanilara şol İsa'ny şolun eline tapşyrmagy wada berip otyar eger olar oňa töleseler. Maňa di 30 teňge beriň diýär. Men toň İsa'ny siziň eliňizde tapşyraryn diýip dönüklik edip otyar İsa Mesih'e. Biz hem şuň öz durmuşymyzda imansyz ýaşasak, İsa Mesih'e dönüklik etdigimiz bolýar. Onu reddetdigimiz bolýar. Edil Yudas ýaly. Şoň üçin biz hemişe kalbymyzy barlap saklamaly. Biziň kalbymyzy näme eýeleýär? Ilkinji ýer näme eýelep otyr? Hemişe şonu sorap, hem Hudaýyň öňünde kämil paklikde ýaşap bilýär. Eger siz İsa Mesih'e iman etýän bolsaňyz, siziň kalbyňyzda İsa Mesih öz mukaddes ruhunyň üstü bilen ýaşaýar. Ol size öz ýüregiňizden hem ýakyn. Bu barada oň söz şeýle diýär. Diýär ol biziň kalbymyzda. Ol bize ýol görkezýär. Ol bize täze ýaşaýyşy, nähili ýaşamagy bize ädim öwretýär. Eger biz onuň hemişe kömek etmäge ýol görkez. Meni tekil ýoldan ýöret. Düşmanyň eline berme. Diýip her minut bu minut şeýle sekund onuň şeýdip ýaşasak ol bize höwes bilen ýol görkezmäge taýar. Höwes bilen akıl parasat bermäge taýar. Höwes bilen güç bermäge taýar. Ýöne biz hemişe şu Huda İsa'ny kalbymyza çagyryp oňa ýol görkezmegini, ondan ýol görkezmegini sorap ýaşaýasmy? Ol hemişe biziň kalbymyzda ýol görkezmäge taýar. Ya da siz öz durmuşyňyzda özüňiz ýaşap edil Yudas ýaly İsa Mesih'i dönüklik etýäňizmi, onu reddetýäňizmi? Şu soralar siz özüňiz soraň. Nähili jogap berip bilersiňiz şu soralara? Şu barada oýlanmaga men sizi çagyrýan. Ýene de Matta kitabynyň 27-nji aýatyna 1-nji bab 10 bagşlanan 27-nji bab 1-nji 10-nji aýatlarda näme diýär? Ene şu aýatlarda Yudasyň özüni şol İsa Mesih'e dönüklik edenden soň özüni asýanlygy barada görüň gitýär. Ir sähär bilen ähli ýolbaşçy ruhanilardyr. Halkyň ýaşullary İsa ölüm cezasyny bermek barada maslahat geçirdiler. Onu daňyp häkim Pilata eltip tapşyrdylar. Ondan İsa haýyrlyk eden Yudas oňa höküm edileni görüp eden işine ökünni. Ol 30 teňge kümşi ýydyna ýolbaşçy ruhaniler bilen ýaşullary getirip, men beýgünä kişä haýyrlyk edip günah gazandym diýdi. Olar da bize näme? Muňa özüň jogap berýäň diýdiler. Yudas kümüşleri ibadathananyň içine zyňdy da çykyp gaýtdy. Soňra gidip özüni asdy. Ýolbaşçy ruhaniler bolsa kümüşleri alyp bu pullary ibadathananyň hazinasyna goýmak kanunyna dogry gelmeýär. Sebäbi bular
Qan nırxıdır deydiler. Şeýlelikde maslahat geçirip gelmişeklere gonamçylyk etmek üçin bu pulu küýdügäriň yerini satyn aldylar. Şonuň üçin ol ýere şu güne çelli hem Qan meýdançysy diýilýär. Şonda Yermeýa peýgamber arkaly aýdylan şu söz berjay boldy. Rabbim maňa buýrşýaly, Israil halkynyň oňa kesen narhyny 30 kümüş teňgesini alyp küýdügäriň yerini satyn aldylar diýär. Ine şu ýerde şol Yudasyň eden her bir hereketi Zakaraya peýgamberlik kitabynyň 11-nji babynyň 12-nji 13-nji aýatlaryna edilen peýgamberliklerin amala aşyp otýar. Şeýle hem Yermeýa peýgamber kitabynyň 19-nji babynyň 1-nji 13-nji aýatlaryna aýdylan peýgamberlikler amala aşyp otýar. Ýene de Yermeýa peýgamber kitabynyň 32-nji babynyň 6-njy 9-njy aýatlaryna aýdylan peýgamberlik amala aşyp otýar şu ýerde. Matta kitabynyň 27-nji babynda. Müňlerçe ýyl mundan öň edilen peýgamberlikler edil, peýgamberlik edilişi ýaly täze akda amala aşyp otýar. Nähili gudrat. Diňe Hudaý şu zatlary amal etip bilýär. Hiç bir insan amal etip bilmeýär. İsa Mesih'e edil Yudasyň haýynlyk edip günä etişi ýaly bizim şeýle günä edip oňa hyýanatlyk etdik. Soňy näme bolýar? Ölüm eltýär. Bu Yudasyň ölümini eltdi, oň eden hereketi. Ol eden işine ökünmel. Özüniň beýgünä kişi haýyrlyk edenini bilip muňa gaty ökünni. Şeýdi bomal özüni asyp öldürip otýar. Şeýle etmek bilen ol könäkde edilen peýgamberlikleriň amala aşmagyna kömek etdi. Bir jaý bolmagyna kömek etdi. Ýolbaşçy ruhaniler hem şol 30 teňgäni kümşi ibadathanada goýup bilmediler näme üçin? Täbi beýgünä kişiň qan döküldi şoňsy bilen. Şoň üçin hem ony ibadathanada goýup bilmediler. Şeýdip näme etýärler? Küýden bir küýdügäriň yerini satyn aldylar şonu jaýlanýan meýdança. Madar hökmünde. Ine şeýle etmek bilen şol Zakariya peýgamberligiň 11-nji babyna aýdylan peýgamberlikler amala açdy. Her bir zat Hudaýyň erkine görä boldy. Her bir zat. Yudas İsa Mesih'i 30 kümüş şol teňe on satyp otýar. Bu bir guluň bahasy. Guluň bahasy bolan şu döwürde. Qadim Israiliň döwründe. Nähili pesbärlik bärde İsa Mesih üçin. Pesbärligini görkezýär. Gelin häzir ýene de İşaya peýgamber kitabynyň 53-nji babynyň 7-nji aýatyna seredeliň. Bu barada İsa Mesihiň gelişi barada näme diýär? Oňa sütüm edildi. Ol ejir çekdi. Emma şonu da agdyny açmady. Soýulmaga äkidilip barýan gududek, gyrkymçynyň öňündäki sessiz goýundek hiç agdyny açmady ol. Ine İşaya peýgamber haçanna İsa Mesih şol haça çüýlemek üçin ony çüýlemäge äkidip barýan wagtyna boljak zatlary müňlerçe ýyl mundan öň peýgamberlik eden. Nähili boljakdygyny edil boljakdygy barada şonu peýgamberlik edip otýar. Edil şeýle bolar. Diýip ol Hudaýyň sözüni beýleklere aýan edip otýar. Oňa sütüm ediljek diye ol ejir çekjek. Şo näçe ejir çekse de, näçe ýüzüne tüýkürilse de, näçe urulsa da, näçe maskaralansa da ol agdyny açmaz diýär. İsa Mesih barada aýdyp otýar. Biziň hatyramyz üçin ol agdyny açman öz janyny pida etýär. Ol edil diýe siz oýlanyp görüň, gudyň aýaklaryny daňyp o soýulmaga äkidilip barýan gudy nädip daňýarlar ony ylgymaz ýaly. Edil şol gudy hökmünde o suratlandyryp otýar. Soýulmaga äkidilip barýan gudydek, gyrkymçynyň öňündäki sessiz goýundek hiç agdyny açmady ol diýär, açmady diýär. İşaya peýgamber bize şoň nähil boljakdygyny öňünden aýdyp otýar bize. Nähili söýgü biz şu ýerde görýär İsa Mesihiň. Biziň üçin söýgüsini. Şol ejirleň aslynda bize öz janyny berip otýar.
Men nädip onu kabul etmän ýaşap bilýän? Şol İşaya peýgamberin 53-nji babynyň 7-nji aýatyna edilen peýgamberlikler Yohanna kitabynyň 1-nji babynyň 29-njy, 30-njy, 35-nji, 36-njy aýatlaryna amal edildi. Men häzir size şonu okap bermek isleýän. Ertesi günü Yahya öz ýanyna gelýän İsany görüp şeýle diýdi: "Ine, dünýäni günäden saplayan Hudaýyň gudusy. Size menden soňra biri geler. Ol menden üstündir. Sebäbi ol menden hem ol bardy" diýip aýdan kişim şudur. Ertesi gün Yahya ýanynda 2 sany şägirdi bilen ýene şol ýerdedi. Ol geçip barýan İsany görüp: "Ine, Hudaýyň gudusy" diýdi. Ine İsa Mesih şeýdip öz janyny biziň üçin gurban etdi. Ine şol bärde İşaya peýgamberiň 53-nji babynda nädip ony İşaya peýgamber suratlandyrdy? Soýulmaga äkidilip barýan gududek diýip suratlandyrýar. Gududek. Şol eýem täze ähdi Yohanna kitabynda ýene de gaýtalanyp otyr. Oňa Yohanna näme diýip otyr? Çokundurjy Yohanna İsa Mesih göreni dünýäni günäden saplayan Hudaýyň gudusy diýär. İşaya peýgamberiň aýdan zatlarynyň amal bolandygyny bize Yohanna çokundurjy ýatlady otyr şonu. Öz janyny pida eden gudy. Siz bilýäňiz köni ähdi peýgamber bagşlan ruhanylar näçe goýullar, gudular gurban etdiler halkyň günäsi üçin, halkyň günäsini ýumak üçin. Şu wagt İsa Mesih öz janyny ýeketek bir gerek gurban etdi. Hudaýyň gudusy hökmünde biziň üçin şonu berdi öz janyny. Indi bize gurbanlyk gerek däl. Bize hiç şeýle janly biziň günämizden sap etip bilmeýär. İsa Mesih bizi sap etdi. Şoň üçin berdi ol Hudaýyň gudusy hökmünde suratlandyrylýar. Ine Hudaýyň gudusy diýär Yohanna çokundurjy bize. Siz şu ýerde aýdylan zatlara iman etdiňizmi? İsa Mesihiň siziň üçin öz janyny Hudaýyň gudusy hökmünde, Hudaýyň jalysy hökmünde berendigine siz iman etdiňizmi? Hudaýyň mukaddes sözi bize şonu aýdyp otyr. Ol Hudaýyň gudusy diýär. İşaya peýgamberiň müňlerçe ýyl mundan öň İsa Mesih gudu hökmünde gelir, janyny pida eder diýen peýgamberligi Yohanna kitabynda amala aşyp otyr. Men sizi şu zatlar barada oýlanmaga çagyrýan. Kalbyňyzy barlaň, Hudaýy açyň. İsa Mesihi kalbyňyzda kabul edin. Hudaýyň gudusy hökmünde. Gynansaňam biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene de indiki gepleşigime goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.